Salam gadirli vatandaşlar, salam mehriban illeşler. Bugün men yine bir azıcık çıkış etmekçi. Bulam şol bizim intelligent yaşlımız hakkında. Sebebi geçende bir azrak gurrun ettim de şu yaşlı hakkında. Emma gowy bedip diýmänlerin görýän bolyn bir azrak degen bolmalla men oňa. Inni bu yaşly özüne berilen soralara jogap bermän, näme üçindir başgalar, ýa-ni başga adamlaryň 7-8 sany adamyň suratyny goýupdyrdy. Töhmetçiler diýip video çykarypdyr. Ollaryň içinde meniň hem suratyma men hakda gürläpdir, video çekipdir, ýa-ni ýasama video goýupdyr. Emma ol mennäl ol görünüp duran zat, onam häzir men size dakazat ederim. Ýöne men diýjek zadym, men gowşagrak degen bolmalla bu ýaşla. Ne pikir edýänler men muny şeýdip video çekip goýsam, bulam utanyp çekinip gider ekrandan gaýdyp görünmez diýip pikir edenler. Sebebi onuň aslyny edil guran plany, çygan plany şu zatlardan ibaret. Kim öňe çyksa şonu tanqid etmeli, onam öz eli bilen eden ok elbette. Ol apty ellerini hapa bulacak adam derler. Ol başkalarının eli bilen edýär, ýa-ni şatlyk şyhyf diýen ýaly şonuň kanallaryna goýýa videolar öýdi ýasap berýärmi ýa şatlyk ýasaýarmy, şatlygyna olňalat o kellet bilen elinden geljege meňden ok ony şu akwel saparyň öýdi ýasap berýän bolmaly ýa-da şu oň ýasap berýän oglanlar bar bolmaly. Ýepin nitqasy şu öňe çykan adamlary bir zat edip tanqidlap, bir zat edip masgaralap halkyň öňüne gözden düşürmek. Şunun bar maksady şeýle. Buňa berilen ýa-ni zadaça, aňyrdan berilen zadaça kim öňe çykyberse şonu ýoklamaly. Elbette bu zatlar mutun edilen ok, bu ganararyny alyp durýan adam. Ýöne bu sapar eden, men hakda eden videosy ugruna bolmandyr. Sebebi o mennäl gaty meňden ok häzir men onu size görkezjek, şu ýerde da kazat etjek. Inni diýjek zadym, ýa-ni bir giden adamyň içine, ýa-ni bir giden erkek kişilerin içine diňe maňa hüjüm edipdir de aýal maşgala, ýa-ni ejiz maşgala. Inni men diýjek zadym şu ýerde nähili sen mine şurada kanalyny açdym. Şu ýaşlyň öz kanaly şu. Ne Erkin Türkmenistan TV radio diýe. Ne taýda da men hakda video goýupdyr. Bu surat meniň suratym, ýöne bundan soňky suratlar menki däl. Häzir men size görkezeyim, bu mennälligimi. Neştayda görýän bolsaňyz häzir ýene bir gezek Serediň şu saçynyň uzynygyna serediň. Serediň, şeýle gowy görünýärdi. Saçynyň uzynygy ne şu taýyk gelýär, biline düşüp dur bu saçynyň uzynygy. Ine şu bili diýerler, bu taýa ýanmaşy bolýar, ne şu bili bolýar da, ne şu bili. Şu biline düşüp duran saçy bar, ne şu goýdum. Ýöne inni men saçyma serediň. Meniň saçym hiç açanam bular ýaly bolmadyk, hiç açanam ne serediň. Men saçym şundan aşak geçen ok hiç açanam. Inni men şurada şu akwel tapar ýaşla ýüzüne simmelýär. Eden işiňizi oňarmansyňyz, ýerine düşmändir, alan puluňyzy halallamansınız. Bu işte size ikilik
inni devam edelim. Şol geçen yıl Halmra'dağı şol kanalını yapıldı, o kanal yapıldı. Yönü şol yapılmaka gelin gıyılan içinde de erkek kişilerin içinde de çıkış ediyen köptü. Katıken yüzlep video geliyordu, koyuluyordu. Her önüne 4-5'ten video koyuluyordu Halmra'dağın kanalına. Ondan sonra onun içinde bir yardımı düşüyeni var. Bir kısani gelini birinin gözü açıklı değil, kara aynaklı. O maşinin içine çıkış edipti diyor. Türkiye'de yaşayan olmalı. Son bir gün geçti olin bir sefer, 2 sefer mi, 3 sefer mi çıkış etti Halmra'dağın kanalına. Bir sefer aynaklı, bir sefer aynakını kaldırıptır. Yok koruk manglayını koyup maşinin içine otur. Sonra şu özünün nägileliğini bildirip halka yüzleniýärdi, ayağa garalyň millet beýdip oturmalyň, hak hukumy soralyň diýip. Soň bir küçük geçenden soň ýanky gyýdyň yüzi, şu yüz keşbi şatlyk şyhyfyň kanalyna dur. Oňa da ol agzynan geleni diýär. Ýanky sen Türkiýede plan etdirip beren lol ekeniň, sen künt ekeniň, aýnäme ekeniň, näýüzüňe ekrana çykdyň, eýle beýle diýip şoý hakynda video çykardy bolin, şoýdam ýok boldy, soň görünmedi. Inni şu ýerde men diýjekdim, şol geçen taparky çykyş edemden näri, indi akbol tapar hakynda çykyş etdim de men geçen tapar şondan näri ýa bir kuşsany yerden maňa hat ýadylar da, menem şu Halmurat aganyň kanalyna çykyş edipdim bolin, akbol tapar aýagallygyny kanalımın şu yankı çıkış eden videomun aşağından komentariya diye sizi nähil edip tapıp bolýa, siz bilen nähil edip gürleşip bolýa, telefon nomeryňyzy berin, siz bilen gürleşjekdim. Ay şular ýaly edip diýdi, hiç goýman neme ýazýady diýdi. Ýöne men onu da kazat edip bilerdim. Eger şu Halmra'dağın kanal yapılmadyk bolsa da kazat edip bolardy onu. Ýöne o kanal yapyldy häzir. Şoň üçin şol maňa ýazan adamlaryň akbol tapar diňe bir adama däl näçe adamlara ýazypdyr şolar ýaly edip her çykyş edeniň aşagynan ýazýan ekeni komentariýa şolary da şolar ýaly edip ýanky şu Halmrat tüýünüň töweregini görünmedi ýaly edip tanqid edip geçen taparky diýen atlanma men ana şol narkoman golaýyny görünmän pedofil eýle beýle yklimym ogry Türkmenistanyň halky üçin göreşenok, öz jübüt üçin näme diýär, gara şolar ýaly atlar bilen töhmet atyp şolaň daşyna adam üçme ýaly edip aýagallygyna geçen ýylan bäri 2 ýyl bolýar-da şonuň bäri işläp ýören şu akbol tapar diýilen ýaşuly. Inni bu zatlaryň häzir üstüni ýetirmekçi ýene bir videosy bilen nemesi bilen häzir bir sekund. Häzir ştaýda men häzir tapaýyn şonu. Häzir Google'a ýazýas, akbol tapar diýip ýazýas bolin, şu ýaşulynyň autobiografiýasy çykýar. Ne häzir men size görkezjek bir zat. Şunun ýazan kitaplary, döredijiligi barada. Inni ştaýda 2002-nji ýylar ýazan kitap var, Şor Ingrid diýe. Bilemek size görünýär, kitaplaryň hemmesini akbol taparyň ýazan kitaplary. Inni Şor Ingrid diýe kitap ýazypdyr. Şwitsariýada çykypdyr, Stokholmda. Häzir inni ýene bir zata geçeliň. Inni Google'dan, ýanky YouTube'dan Şor Ingrid diýip ýazýas. Ýanky kitabyň adyny Şor Ingrid. Niptaýda Şor Ingrid 840 sany abonaçysy var. Inni goýan videolaryny görýäs. Inni goýan videolary şu adam, şu kanal, Şor Ingrid diýilen kanal, akbol taparyň kanaly. Ene bärde eneşem var, eneş hakynda da diýipdir. Eneşim diýen datlar bardyr belki. Bu taýda Ferhat Durduýew bar ene. Gaty gyzykly. Taýda men hakda edipdir, men bunu görmändirin. Ine durşuny ýanky
sapar iklimi bilen halmra söýünüp hakynda edilen ne berde Ruşen Gleichan var ine. Ruşen Gleichan var da var. Depun iskatıp da video ken ben bu kanal reklam ettiğim del ama size logikanızı külçad etmek için, size fikirlenmeni öğretmek için, size bir zat analiz etmeni öğrenmek için maslahat berýän hiç açan ine şular adam halk için görüşen adam del. Şu giden adamlar tanqid edýän bolsa, diýmek bu adam halkın düşmanı. 100% halkın düşmanı. Bundan başka zatlarım ken diýmek bu adam ine halkın tersine işleyen adam 30 yıllap yankı bu adam iki eli şundan şeylesi iki eli gana bulaşan adam deyip aydı bilecek. Sebebi sen şol ağzı birlikte işlen döwri yankı eden işleri şol bir giden adamynyň ganyny galan bir giden adamyny nähak töhmetler bilen türmelerde çürüden adam. Yine bir zady iştayda ben görkezmekçi bunda da neme diýär yankı diýä ine iştayda videosunda diýär häzir tapaýyn men şu ýerlerini. Men köp zatlar yazdım diýä, şu zatlar şoň üçinem diýä meni idarlap başladylar diýä hökümet diýä. Onu meni bir geň alranda ştaýda polisiýalar men soragy diýär bu ine gazetlerde edilen çap edilen ýanky nemeler bolmaly, hekaýalar, makalalar bolmaly. Ne ştaýda bir meni geň alranda ingliz diline geçirilen şey. İngiliz diline geçirilip bu dokumentli ýanky dokumentasiýa bolýar bir şaýat tökmenine bir İngilizce aýdylmaly evidence bir doказательство hökmünü daşarurtdan ubejişi ýanky palit ubejişi almak üçin bosgunlygy ýüz tutmak üçin ine ştada şu videonu kim çekip biler? Benim zapsy da adam var. Senin eğer yine logikaňyzy включать edin adamlar. Seni bir ýyl tutýar, sen sorak edýär. Ondan şu zapsler video zaps edilen ýazgy galýada ýokarsyna iýun 26 92-nji ýyl saat 20:26. Meňin diýjek adam şunu sen video zapis nädip senin organyň eden zapsy bolsa sen eliňe düşýär. Onuň nädip buna inglizçe de geçirilen İngiliz diline ştada periodum var, hem de adam var geçirilen İngiliz diline. Ine şu zatlar yankı daşarurtdan palit verişi alacak adamlar için hani sen dokazat etti ya olur. Dokument tavsırını dokazat etti ya. Ne şu zatlar yürütü İngiliz diline geçirilip şu bozgunluk almak için Şveça'dan bozgunluk almak için yürütü edilen zatlar bular. Bu yankı polisiýa sorak edýär diýe. Bu zatlarym bu zapis nädip şonuň eline düşüpdir. Onuň dopros edilende bolor ýaly video kameraly zatly hiç kim kamera almaýar. O döwürde eline telefonama ýok, kamera surata düşüreýän 92-nji ýyl intek mobilni telefonlarym çykmady. Bu ýürüte video ýazyk edilip papka üçin taýýarlanan yankı komitede işleyen adamlar yine şu real bar değil bir zat bulayanını yine men tutsak edildim yine men näme edildim bana represi görkezildi pressing görkezildi deyip aytmak üçin gerekli bu dokumentlerim akbar saparın özünde saklanyp galan bolmaly. Yöne geň alır ýanda şu zapisi kim şoň eline berdi? Nerden geldi eline? Yine vatandaşlar gaty geň alır zatlar var. Intek bu zatlaryň üstü açılır. Yöne meniň başga diýjek dadym
Şu giden adamın içinde yankı video çekenine vakbol tapar video çekiptir 7-8 tane erkek kişinin içinde men suretim var. Yönü ne üçündür? Erkek bolyan olsa şu giden erkeğin içinde dine ayal maşgala yankı ecid maşgala üstüne hücum ediyor. Şu men hakta video çıkarıptır. Ne için böyle kadar hakkında video çıkarmandır. Ha yeni bir tada aytacak. Şu video edil şu video. Edil şun kopyası Şatlık Şeyhif'in kanalına da çıktı dediler. Olam ikisem bir mengdeş video. Demek Şatlık Şeyhif o videonu yasamadık. O videonu başta akbol tapar yasayadı. Şatlığa koyuver ya koyma için. Ol başkalan eli bilen işleme koyuver ya. Akbol tapar deyilyen adam. Sebebi özü intelligent. Yankı öyle aytmışlayın bir de inteligensiya men nemi Türkmenistan inteligensiya deyip kuruluyor. Intelligent adam olur yalı hapa işlere elini sokmaya. Şoň üçin başkalarının eli bile işliyor. Inni menin şu yaşla bir berjek soru ama sen başkalarının üstüne sapalan atmada temanı başka yerlere öwürmen ol video rolikler yasaman sen bir akıllı adam hükmünü normal cevap ver. Yani edilen, yani sana verilen sorulara cevap ver. Birinciden Şveç'te yaşayan bir tane bilyas, şehrin bilyas yönü. Sehra'nın şu yerde Halmradağın gıydı Sehra yaşaya. Şonun oğlunun okuyan mektebine ne için bardın? Şonun mektebine ne için bardın? Şonu ait. Birinci soruma ol. Sen beydimek bilen çağan mektebine var, çağlarla duşan molupsun hava, salam helik, alşan molupsun benim Türkmenistan'ın deyipsin hava, yazıcı benim da deyipsin hava. Inni bu tayda senin berjek cevabın şeylere olmağı mümkün. Ben yazıcı çağlarla duşma hakkım var deyip. Yani emma bunun başka bir tarafı var. Sen şu çağan mektebine barmak bilen birinciden Sehra'nın özüne duyduruş veriyen, sen çağan okuyan mektebini bilyenlerin katı gidiversen tere sap bol demek isledin sen. Şonu duyduruş veriyen. İkincidenim gıydım sana deyin gelinim sen düşüne diyen. Bu ne mi demek? Bu Halmrat söyünü signal veriyen, yani duyduruş veriyen senin gıydığınım, senin ağıtıklığınım yaşayan yerinden bilyen, okuyan mekteplerden bilyen, atlar familyasına seni bilyen deyip sen tere sap bol yaşlı, yani Halmrat söyünü duyduruyan. Sen hem ağıtık çoğulukluğunum nerede yaşayan seni bilyen, nerede haysi mektebe gidiyen seni bilyen deyip onu yaşlılığını korkulmak isteyen. Gıydığının üstü bilen yaşlılar seni atak ediyen bilyen. Onu şu yerden ben halka aydiyanla, sen ediyen her bir adımını katı gidiversen aydık durur men şutaydı. Yani hazırlıkça gepleşimen gıytkası edecek. Yani kavirlerin aytmışına göre kozurları men sonra koyacak. Ola birinci sorum. İkinci sorum. Marşatlıkta yaşayan senin toğuşan aptekçi diyen ayarlığının şu hakta hiç zat aytmadın da birden öyle çağrı bir hakta rolik yasadın. Ne için? Sen şu sorulara cevap ver birinci bilen. Inni Türkmenistan'ı edir şu at ödürdü. Senin arkanda bir mehame işgalar duran olmasa, senin bir arkanda yemağa adam yok olsa, ne edip sen üyünde derman tat bilen? Ol derman tatya, ol aptekçi, toğuşan aptekçi, ol kaviçkan içindeki aptekçi. Aslında ol başka datlar tatya. Şu hükümede gelin, yani tutulan beylik serişteleri var. Запрещающие средства divaydeynna. Şu serişteleri sattırmağa adam verir. Hemen işgarlarına. Yani sen toğuşan aptekçi ayarlığının oğlum şu da işlerini yerine getiriyor. Edir mahkemalar bilen şeyle işleşiyor. Onam neyle işleşiyor? Onam senin arkanıyla işleşiyor. Onam biz biliyoruz. Şol sorulara cevap versen yaşlı.
ol gibi başka yana soğuk nimetmede. Inni bir Shore Ingrid sen kanalına gelsek vatandaşlar şu Shore Ingrid diyen kanal şu yaşlının öyle yadan kitabı şol kitaba görədi adına görədi özüne kanal açan. Onun haçın açılanından girip görürsünüz barlap bilirsiniz. Barlap bol ya onun haçın açılanını. Inni şol iki taraflayın hareket ediyor. Feredin vatandaşlar. Biri yankı gizlin kanal üstü bilene yankı yaşlılar yamanlıya taparıklıyım filan halmra söyünü ayağlarına şolar yamanlıya başkalar ama içinde yönü ekranın önüne çıkıyor da intelligent çok de gelin bir de koşulalım diye gelin ne için koşulalım diye deredin ediyen adını ondan bu oturan adamlar samtık derler çöreği yensesine niye nokta on yal dönük bilen on yallık yankı komitede işlep gören adam bilen koşuluş bular neyme çöreği yensesine niye no ablar ve şolar yali şu taydan men mesaj gönderiyen yankı vatandaşlarımıza düşünmeyenlere yankı bizim kim inanmalı bizim ne etmeli diyen ortada getip verenler var. Men şoları yüzlenyen şu Shore Ingrid diyen kanalı görün. Ondan bunun Erkin Türkmenistan diyen kanalını görün. 200 adam. Yani şey diyeyim halkın arasında ağzalılık dörediyor. Gelin biri gelin deyip ekrana çıkıyor. Ekranın yengsesinde de yamanla oturuyor Shore Ingrid diyen kanalına. Ben o kanal reklamı için aydım oktu. Şol adamın hakiki öz yüzünü görketmek için aydım. Den o beydip roliklat yasap halkın ünsünü soğurunu itme. Birinci bile men nel ol. Yankı videoda men del ol. Onu görürsünüz on saçı bir ile düşüp dur. Men saçım şundan aşağı hiç yaşam geçmedik. Şundan aşağı ötene ok saçım men şu tayda duruyor. Ola bir ikinci dönem. Sen yaşlı bilyenlersin men birazcık sağlık problemi ama şun için bana içmegem çekmegem on yalat bolonu. Men ondan özüm neyse yerlerde çıkış edip lekçe okuyup görünüş alkogol içkilerinin adamın organizmine neyildi yanlarının bardığını. Sen bilmeyen olsam, ben medisini işgari ödüm. Alkogolun neyildi adamın organizmine ziyanı bardığını ben kovulyen. Ola ikinciden. Üçüncüdenim, senin fikrin, bu videonu çıkardım boyun, öyle çağırıyor ve utanır, ama gider ekranın kaydıvan görünmez, ama men yanımdan ağzına açıp bilmedi ekrana çıkıp deyip fikir ediyorsun. Yok yaşlı. Sen yanlış yan, kat yanlış yan dedim. Ben ayıttım yankı. Sen ülke şu 2 saat sonra o cevap ver. Ondan sonra başka da sorularım var men. Sen hafta aydınmalı gelen malumatlarım kan yani onu men kozurları sana koyacak. Sen katı gidiversen yine de onu çıkarmalı var. Ene şolar yalı vatandaşlar. Onu bugünlükçe ben siz bilen hoşlaşayım. Hoş sağ olun. Yine de görüşürüz. Yaşlı senin ayağını doğruca basmasan senin hem gittiğince avrayın düşer. Yem düştü avrayın. Katı ödem katı düştü. Katı ulu tizlik bile düştü. Yani oğlum indi toğu yükleymel avrayın alan olsa ona seresi appol saklacak ol. Şular yalı vatandaşlar böyle sağ olun.